Aytmalla öňünden sen näil sürjäi? Garaşdyryp durmalla biderek. Men öňüm ýetişemaga bir hilekdäme öz sürjüň marka başga maşin gözläp bersek. Bor gerek gel. Inim men mir dördäki bilýärmi? Inim bir hile wallahi tapçygy müýde galaypdyr. Bolmasa ýa-da dolana eli. Yok ağam, iyide dolanyp durmaz. Arkayn bol özüni sürür. Zadyn gerek däl, sawal taň ýarkasyny ber ağam. Yetik şol. Be. Şular ýanam gowy adamlar bar ekeni. Ağam diýen ýeriňe geldik. Bu ýaşylygy gaýtarmasama bolmaz. Ağam hemme zady pul şöden oklay, sawal taň ýarkasyny ber diýdimi? Onu döwletiň arsyn. Tüýs maňa gerek adam ekeni. Gel, Mümkinmi? gel. Merdan tenmey, Hylasaç senmi? geç otur. Merdan bärläpsiňe, gowçulukmy? O, olay dost. Billersiňiz okudumlay. Bärik işe. Yerleşäýin edimlay. Ay Merdan bizinke alusaty bolay. Bu işleri oňararmy kan? Hylasaç kömek edebilseňe yerleşsem owy. An klasdaş, anketan goýup git. Ondan soň iş yer boşata, soň habar ederna. Bol ya, gayrat et Hylasaç. Şatlyk men bir jaýlara aýlanyp gaýtjak. Gelýänçän bärde bol, şertnamalar gelem soň gol çeker. Bar aş, bar. Şatlyk şu men gözläp beren oglunum da Hükman suratda oňajagat ertirden gelsin. Bar baş, bar. Gel. Salamu aleykum ağam. Wa aleykum assalam. Çağırdyňyzmy? Gel ho, gel. Ağam bir iştik geldim. Habarym bar inim. Ýöne alusaty oňararmy kan men? Ben seni alyp satyp aljak bolama. Bilýän men sürjüden kösenýän. Ben sen sürjümi edip aljak. Sağ olun ağam, sana ýarkasyň. Gaty minnetdar. Ýadyň düşýärmi? Senen maňa ýaşylyk etdiň ha? Ol bir gaty ulzat däl ağam. Ýaşylyk kiçem bolsa, soğa gullur. Ýaşylyk etmekden çekinmäň. Edilen ýaşylyk hükman ýzyna gaýdyp geler.